Hususi kärhanada esasana daşary döwletlerden getirilýän hindi towuklarynyň biziň ýurdumyza uýgunlaşan görnüşi guş eti ölümçülüğünde peýdalanýar. Hususi kärhanada hindi towuklarynyň we idedilýän jüjeleriň sany ýyl saýyn artýar. Maksat okuny haritnaşany hususi kärhananyň ýokary tehnologiýalara dayanýan ölümçülük bölüminde hindi towuk etinden taýýarlanýan önümleriň 75 goly ýonuş öndürilip ilaty ködürilenýär. Halkymyzyň ösün istegine eýe bolan bu önümler ýurdumyzyň vilayatlarynyň we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň suwda merkezlerine uğradylýar. Kärhana aýda 350 tonna guş etini öndürmek bilen öňçülük kuwatlyny barha artdyrma maksat edilýär. Şonuň netijesinde bolsa eksport mümkinçiligi hem özgerimli giňelýär. Kärhananyň agdy bir işgärleri ýakyn geljekde hindi guşunyň etinden daşary ýurtlardan getirilýän şahy imitleriniň orny tutýan ýan şahlaryň imit önümçiligini ýoly goýmagy öz öňlerini bilen maksat edilýärler. Türkmenistanyň kärdeş arkadaşlyklarynyň Ahal vilayat birleşmesiniň işgärleri hem bu hususy kärhananyň agdy bir işgärleriniň arasynda bolup, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň hem de hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman ferdarymyzyň hususiýetçileri telekeçiler öwrüp berýän şertlerini wagt etmekde işler alyp barýarlar. Pekin paýhazymany magtymly Praga ýylynda ýurdumyzyň hemişelik bitaraplyk bayramynyň 29 ýyllygyna ajaýyp zähmet üstünliklerini wesenmegi maksat edilýän bu kärhananyň agdy bir işgärleri özlerini dördülip berilýän mümkinçilik üçin gahrman arkadamyz hem de hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman ferdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.